Näme diýe marlymy akmata marlymy ha düşündim men sen näme diýjek bolýaňa. Sen o diýen akmataňa bir hasa diýäs marda dostum. Ola barynjasy o marda diýlen adam esas medisinada köp ulanylýar. Sen eýleň beýleň damagyň çalynjak wagt ýa-da garnyň deşilen wagt eýleňe pyrçak sokup öldüriljek wagt şuňa da ulanyberseň bir marly tarapyndan şoň ýaly bolongda şoňa ýarasyny arasalap marly ulanylýar. Ondan soň häzirjek bolşuň ýasylar ulanyberseň bir marly tarapyndan marly ulanmany mejbur galaymy diýjek bolýanlary. Bize oyuna salıp geçirerse bir namusçan bir yerine gavat gelirsin eýleň çapym edip bir ölümüň bäriýanyň aýlap gaýdar ol görersiň soň marlyny hasany ýa-da marlyny diliňde dikkat edin o ölmän ýaşaşak bolsaň millet paraçylyk etmeň. Öňem sizden bir şodatlar we ýeriň aşagyna irkit dawaryňyz bardyr aro. Akyllyja boluň, akyllyja ýaşaňyz, akyllyja ýaşaň uzak ýaşarsyňyz şonda. Bela iş valla dalay biz marly bir birinci klasda 10-njy klasdan biz takmine bölük dik goçalım bilemok ýöne takadam diýäs bölügüm diýäs doňjum bagtul mere do diýe lokan adam eken ýejem ýa adam eken bağışlan bolun bir bölük diýäs takadam diýäs ýöne işden nere ýokdy 100 adam ýatdyr bölükde doň takya diýilýärdi ikisinden diýäs biz marly Genç camping mi? Taş bulma mı? Gavur olsana. Mara yerden ya! Şuara çayır. Akılım salam bu meyitlerim. Genç camping mi? Taş bulma mı? Gavur olsana. Bana benim kakam aşkı var. Firmam aşkı var. Edelim, hemen kafaya çıktıydın mı? Yürü. Ruslim kakam pulu gatken. Gatken. Anırdan yetiniyor var. Kakam pulu ken vursun. Kakalı. Zara vursun. Salam, näme dakar edýäň? Dost. Go geçýär, näme? Medir şu wagt geçýäň go tagymy kan dönem. Dostlar, bana şu hanını gal. Akıl camı näme diýdi alpbe. Bolu meseleder 5 minutdan taýyn bolýar. Han dönüyorum taýyn. Bu gartlarım sizin akılınızın tamam. Akılım noş olur ne? Seromet para. Ama sana yemek lan. Alyan Bashut, tanıman başladılar. Hey, is that you? Sever dişi görüp mögüçün olmaz mı? Bilýäňe bize karşı gidenlerge gäsum. Erti eýem giç görüp salam bonjour. İzerlenýän ýaly nire barsam tanışdy. Hemmesi yerli yerinde boy hedel fensur. Gyzlara yüz beremok, kemper kemput däli bololun. Kelefine bak kem. İyi hayda. Bu da näşe oldu? Jangeri alayın şunu. Doğru yapılıyor. Ta şu oturan bakma. Alo. Ruslim nerede gelen? Alo. Nerede sen 40 yaş mı? Şok geldi. Nerede? Kim dedi? Alo. Çok doğru. Ne? Tuzağa gel. Akın pulu yok kadar şey derler o. Salametcan. Şu hatta tahta vardır. Eğerlik mara. Hava birinci yedek ayak batsımız bir dene. Gözümü de geldi da bir mar diýlenle tahta vardır diýlenle çat çataydan bilýär. Howlu gaýdan maksatlar bolýar da bilýärmi?
Şolary gözüme geldi. Ene bärde tuwala mesel var eken ya. Ene bärde moser halmo. Hoş geldin. Ha, yo, gel amca. Ne o taktıvaların aydınçların attık çık koyalım. Yo, mattakça. Yengene çalt vururuz gibi. Düşün yani. Boşlar gördük bilen beğendik. Ne mi dedin yan görüşümüzde? Tanımadık oğlum erti TikTok oyuncakım diye. Amca ömrüm var değişen. Canı olsun. Hormatım bektir amca. Nasip dayım. Mallar o mallar. Mallar gatı var. Mallar. Bilýän ha. Indi açıkıl goýunlarym başlara diýse toğra da. Ha. Gülmekden neşmekden ayırmakın. Ama. Tamam bekle de etme. Rahatım burada. Am arası saklama am. Ecigim can. Salam aleyküm. Olmaz. Ecigim. Sen beni bağışla. Öyle. Hormatly adamlar. Göremiyorum. Şimdi men var bunu bağışla diye. Kiçilik bolmalylar. Fen yese yanlışsan kokman gelmeli, bağışla demeli. Şunyalı oğlanın şunyalı paniyası var. Oğlanlar pörpörör size deneyin. Mıdama yattan çıkarmam. Can sağlık. İyi. Arasalığı, arasacılık, arasalığı, arasala. Karoçe, arasa. Arasa da mı? Arasa. Arasacılık saklamalı. Yönü kurma atalım. Tamam ya oğlum. Sağ ol kurma atalım. Sağ ol.